Islegleri altyna öwürmegiň alty ýoly. Baýlyga ýetmek isleginiň öz mal görnüşini öwürmegine kömek edýän usul 6 san anyk iş ýüzündäki basgançakdan ibaret. Ine olar: 1. Isleýän puluňyzyň özüňiz üçin anyk mukdaryny kesipleň. Men köp pul isleýän diýmek ýeterlik däldir. Puluň sany wagtda takyk boluň. Takyklyk wagtda bu hökmanyň psihologik sebäbi bar. Ol inniki bölümlerde beýan ediler. 2. Isleňize ýetmek üçin näme pida etmäge taýýardyňyzy takyk kesipleň. Hiç haçan nämedir bir zady mutun alyp bolmaz. 3. Gerekli mukdaryňyzyň haçan almagyny ýetedýän bolsaňyz, onuň takyk senesini belläň. 4. Isleňizi amallaşyrmagyň kesilmeýän namasyny işläp düdüňde, taýýardyňyza ýa-da taýýar dälliňize bakman, haýal etmelmeýän namany herekete ýerine başlaň. 5. Eýelik etmek isleýän puluňyzyň takyk mukdaryny ýazyň. Wagtyny takyk görkeziň. Bu puluň hatyrysyna nämeden ýüze öwürmäge razylygyňyzy hat üstü bilen beýan ediň. Şeýle-de eýe bolmagy umyd edýän baýlygyňyza ýetmäge kömek etjek meýilnamany beýan ediň. 6. Ýazgyňyzy günüň dowamyna 2 edek ýatmazdan öňürti hem de ýerden sesli okaň. Onsoňam okaýarkaňyz özüňizi bu pula eýýäm eýe bolan adam hökmünde göz öňüne getirmäge çalyşyň. Bu 6 bölekde beýan edilen görkezmelere eýermek möhümdir. Soňky görkezmäni berjaý etmek asla aýratyn wajyp. Belki siz pula eýe bolmazdan özüňizi oňa eýelik edýän ýaly göz öňüne getirmäge başarmajaklygynızy aýdarsyňyz. Bu ýerde size güýçli isleg kömege geler. Eger islegiňiz aňyry baş çäge ýeterlik derejede pula eýelik etmek isleýän bolsaňyz, özüňizi bu mukdardaky pula eýelik edýän adam hökmünde göz öňüne getirmek size kyn bolmaz. Maksat özüňizi şol puly hökman aljakdygyňyza inandyrmak üçin juda güýçli derejede pul islemek. Özüňizi milýoner hökmünde göz öňüne getirip bilýärsiňizmi? Kimdir bir üçin bu görkezmeler iş ýüzünde durmuşa geçirip bolmajak zat ýaly bolup görünmegi hem mümkin. Bu 6 bölegiň möhüm ýöne düşünmeýänleri, olaryň Andrew Carnegie'den alnanyny bilmegiň peýda bolmagy mümkin. Ol polat goýuju zawodda adaty işçi bolup işe başlapdyr. Şeýle sadece başlanıcı garamazdan bu ýöreleri, prinsipleri şeýle bir şoul ulanmagy başarypdyr bolýan. Ular Andrew Carnegie $100 milyon getiripdir. Şeýle-de bu 6 bölegiň merhum Thomas Edison tarapyndan jekmejek garalanyny hem bilmek peýdaly bolar. Ol bu ýöreleri diňe bir baýamagyň däl, islenik maksady ýetmegiň hem ygtybarly usul hökmünde oňlady. Bu basgançaklar agyr zähmete çagyranok. Olar pida talap edenok. Olar beýmany hereketleri ýa-da artykmaç ananjaňlygy hem talap edenok. Olar ulanmak üçin ýürete bilimem gerek däl. Emma bu 6 bölegiň şol ulanmagy hyýaly göz öňüne getirmän talap edýär. Ol hyýal baýlyga eýe bolmagyň tütänden ýa-da şowluk arkaly gelmeýänligini görmäge hem de muňa düşünmäge kömek etmeliler. Baýan adamlaryň ählisiniň ilk arzu edendiklerini, umyt baglandyklaryna, siländiklerini we meýilnamalaşdyrandyklaryna, diňe şondan soňra baýlyga eýe bolandyklaryny akıl ýetirmek gerek. Pulu tarap hyjyly ýykyn etmeseňiz we oňa eýe boljaklaryňyza inanmasaňyz, hiç haçan baýap bilmejeňizi siz hut häziriň özünde özleşdirmelisiňiz. Beýik arzuwyň erki. Baýa başlangyňyzy hiç bir zat siziň arzuňyza täsir edip bilmeli däldir. Biz baý bolmaga ýykyn edýänler özgörüp duran dünýämiziň täze ideýalary, önümçiligiň täze usullaryny, täze liderleri, täze oýlap tapyşlary, okutmagyň täze usullaryny, marketingiň täze usullaryny, täze kitaplary, täze edebiýatlary, telewizioniýa we kino üçin täze ssenariýalary talap edýänlerini akıl ýetirip ruhlanmalylar. Täze we has gowdatlara bildirilýän taraplaryň ählisiniň aňyrsyna ýeňiş kazanmak üçin özleşdirilmeli hökman bolan bir aýratynlykdyr. Bu aýratynlyk maksadyň kesgitligi, näme isleýänligini bilmek, şeýle-de oňa eýe bolmagy güýçli isleg. Biz
Baýamy isleýänler dünýäniň çyn liderleriniň hemişe gizlin mümkinçilikleriň göze görünmeýän, duyulmaýan güýçlerini eýerläp, olary iş ýüzüne ulanmagy başaran adamlar bolanyny ýatda saklamalylar. Olaryň bu güýçleri ýa-da pikir terpildilerini gök diýräp duran jaýlary, şäherleri, zawodlary, uçurlary, awtomobilleri hemde durmuşymyzy has doly manile diýen beýleki möhüm enjamlary öwürmegi başaran adamlardygyny ýatda saklamalylar. Baýa başlanyňyzda hiç ýerde siziň arzuňyza täsir edip bilmeliler. Özgörüp duran dünýäde uly utuşlary gazanmak üçin siz arzulary bilen sivilizasiýamyza gymmatly zatlar beren, ruhu barlygymyza öwrülen geçmişdäki beýik öňbaşçylaryň, pionierlaryň ruhuny eýe bolmalysyňyz. Bu barlyk siziň hem meniň zihnimizi östürmegimiz hemde durmuşa geçirmegimiz üçin mümkinçilikdir. Eger isleýän zadyňyz gowy bolsa we siz oňa ynanýan bolsaňyz, onda başlaň hemde onu berjäy ediň. Arzularyňyzy amala aşyryň. Wagtlaryň ýeňişe tede bar bolaýyn ýagdaýyňyzda olaryň näme diýjekligine üns bermäň. Sebäbi olar her bir şowsuzlukda geljekki üstünlüğün gönüllüğünün gizleniň bolýanlygyny belki bilýänlerler. Thomas Edison elektrik energiýasyny ulanyp boljak çyrak hakda arzuw edipdir. Ol öz arzuwyny amala aşyrmaga başlapdyr. 10.000-den gowrak gezek şowsuzlukla uçranlygyny garamazdan arzuwyndan 100 dönürmendir. Şeýdibem onu fizik hakykata öwrüpdir. İş ýüzündäki arzuwçylar, praktik arzuwçylar arzuwlaryny taşlamaýarlar. Oýlan dükanlarynyň toruny döretmegi arzuw edipdir. Häzir United Cigar Stores dükanlary Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň iri şäherleriniň ählisinde bar. Dowanylar raýtlar uçup bilýän maşina hakynda arzuw edipdirler. Bütün dünýäde ýeki kişi hem olaryň arzuwy amala aşmak diýip aýdyp bilmez. Markany howa giňişligindäki göze görünmeýän güýçler ulanyp biljek aragatnaşyk ulgamy hakda arzuw edipdir. Onun biderek arzuw etmeýänligini suwtnamany bugun islenik radiodan we telewizordan tapmak mümkin. Ol simsiz habar uratmaga mümkinçilik görýän uğry prinsipi açanlygy barada aýdanyny, Marconi'nin dostlarynyň onu ruhtaýdan keselleriň hastahanasyna salman gerekligi hakynda aýdanlyklaryny bilmek hem siziň üçin gyzykly bolsa gerek. Biziň günlerimiziň arzuwçylaryna her näme de bolsa ýeňil düşýär. Dünýä geçmişdäki arzuwçylaryň hatda gumanam etmedik mümkinçiliklerinden doly.